Pahan var ada. Pahan bu ütköşü adam. Oğlanlar egerde siz kaka bilen pahan ikisi şobra adam duruy diýen bolsaňyz ýok. Olar düýünden başga adamlar. Kaka pahanlyk derejäge ýetmek üçin bir näçe ugrubinlerden durmuşyň kynçylyklarynyň geçmeli, soň pahanlyk derejäge ýetmeli. Ol karateň 7-nji danyny ilen zat diýerler. Wallahi egerde kakaň seni terbiýeleýän bolsa, pahan terbiýeleýän ok. Pahan durmuşa taýynlaýar. Kakaň ýanyna baryp, kaka men yüzüp bilemok diýseň, bar bassaýyna gatna diýip eliňe pul berip goýberýär. Pakanyň ýanyna baryp yüzüp bilemok diýseň, o seni derýä oklap goýberýär. Öwren. Bize de şunu uğradan olmadı yaşka. Näme şu men pastaýan öýde yaşlyk bilen deňeşdirýär? Pakany düşünmeýän adam kän, sebäbi ol hiç zat düşündiren ok. Umuman wapşe gurulýan ogul. Prosta gahar gelip duran bolsa NTV-nin gatragy dik goýýa. Şonu görýär. Onuň bir aýdat geçýär bolyn. Şonu atasy öldüripdi maýten. Men näme etdim düşündir ha? Ýok, özüň bilmeli. Onuň diňe men näme kär şu pakan sözüni eşitdim bir hil içki maýkaly, murtly, kelles, papakly, perhat babaýyň paty gözüme gelýär kär. Emmi pakanlar jeýlem kär. Pakan güýçli motivator. Ol sen nä derejede hiç kimden düşündirmek üçin gullugy barda aýdyp berip başlaýar. Ay biz eýledik, biz beýledik, soňam Dembilsk albomyny görkezýär bolyn. Pikir edýän, ay bir tarapdan seretseň audio Photoshop'am ýokdy. Ýaşylaň bar kaçokdy çynlanam. Näçe biziň pakanlarymyz ýaşka emmet kaçokda biz näme? Pakanyň ýanyna oturmak ol däril boçkaň üstüne oturan ýaly, haçan ýarıljak belli däl. Otursaň kino görüp otursaň elbetde oňa görýän kinosy Banditski Peterburg ýa Ulitsa Razbitych Fanary. Bar suwalkay. Kaka suwuňda dura. Çysta suwalkay do. Kaka halajinlikden men magazinden mi? Magazinden alkay. Halajinlikde de bar aýa. Sen magazinden alkay. Jedelem etip bolanok. Umuman şol adamlar jedel edip bolanok sebäbi bolsaň diýjeklaryň hemmesini öňünden bilýär. Öňem bir gerek ýaşak giden ýaly. Onuň iň erwet ýagdaýlaryň ýene biri pakanyň dostlar öýe gelenler. Otyrlar birdanam seni çagyrýarlar dany. Onuň näçin şef mektepde. Gyýyzlaň arasynda. Ýene de işsat diýip bolan. Diýjek bolýan adam pakan bu ütköşü adam. Pakan bolmak üçin gatken zady başyňdan geçirmeli. Şoň üçin hem egerde pakanyňyz ba bolsa, oňa şu widiýany görkezin, ýüregiňiz çatsa. Ýok, ýüregiňiz çatmasa da oňa gowwarýanyňyz aýdyň. Karoçy, birinji gede Hytaýlaryň toýuny görkezekdi-de. Ödümem şu ýumurtga almana çykdymlar maňa deýne. Ine pitardadan ana dol şeýle bir zatlara etýärler. Ana Adar montaj eden berde de bir topar pitarda wa. Näme bolýar diýsem, toý bolýar diýär, toý. Ne bileňem toý etişi. Ana da toý işleýän oğlanlarym var. Şeýle ýaşuly. Ana gelin ya bu od velen yer kül velen çıktın yerlere şeydi vurum etmeli dendi. Yaptı. Dan velen bu değillik sana. Ben ante kino ma ol bir turaydım. Ben beyliklere ana. Yok ay Hytaý da bular, Hytaý değil, Hytaýlar da bular da. Yine var mı? Hayır yok mu? Hey. About dualına. Happy. Nerede? Oh, sisi. Happy. Happy. Kaan'ın öne gidenler mahvorum der, emrem der, karram der, yaşam der. Güçlüm der, güçlüm der. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Bağım aleyküm ama otmuy. İşe var vakı zaman mol yara bir doka batırdın lay. Ne keyfine mi? Bura gerek mi? Ne molly? Ey, hayran hala size.
Bana dedi. Yüzüm şeyle var katı da arayı. Yüzüme seyredip içeceğini edip yeni kuruluşu öyle da arayı. Hay. Neyem ettim ayağım hovur. Oyun etmedi ayda neyem varlı? O ne deme o. Neyem varlı? O ne ama oğul ki sana aydan mı yayrada aytsın vay bağır mı? Hasan oğlum kaydan. Ayol arada ayttım ha. Dine sana ayttım öyle. Ben aydanın mı? Dine sana aydan mı o? Kim biliyor? Menden başka kim biliyor? Ey. Bir. Ey sözüm mi o ey var ey. Bina mı sırama sana gayrat et Yok, bina mı ben sırama. menden aydanam. Ne ettin aymanı? Ben kim aydanım? O senden başka ben Aa, kaptanım. bağır. Dostum yok, adım yok. Ben kim aydanım? O bari edara yayratırsın ha o. İnni taşın akılar bile uğradı onu. Taşın aklım. Men ho hiç kime Ey yöne yakıcı da aytacak sana. ay. Sen sır saklap bilen oğlun değil ekeni. Ene. Men sır saklap bilim yok. Hiç ile sana sır aydar yaller. Sen sır vapşe sakla öyle mi? Salam. İşte Duysak olma. Derse olma hatmayın. Nerede derdi bey dursun işleşledi. Ay ben sevmem. Ay talavat et bir işe var yansak. Yani var cevap Ayda desen. aytalayın ya mı? Ay bir işe tayin ol parsan o da. Staydan o olsun var. Ay Ay dedim. görün mü bari verin. Var ya hadi. Para efendim. Rahat. Heh. Ağrıtını geçti mi? Ha oğlum. Ne? Aytyan sen sır saklayan oğlum ne hal oğlum eş tuttur ha. Yok ağlancan nerede düşüşme. Dukka burmutçuk. Ay dursun. Ha? Dursun. Ha. Burmut gel hadi verik. Düşüşme. Dukka alay. Ha. Ne manu? Ben ol arada arabır. Ha. Rahatlı meseleler men falan hiç gibi aytmadık. Yan kaydanın. Yan kaydanın. İstedim ha. Ey güllüyer ağrı güllüyer ağrı. Gülürdü ha amca gülmel sötüdü hele. Burmut dur ha vuruyordum dur ullur gitmez oturka dur ayağım. Ayttım ha hiç mi aytmadı. Ha ayttım. Kim ayttın sen? Tutuş diye ol. Seni yayrattın mı? Yok Vay İyisin. tova değil. iyisin taşınma akılarım biliyor diye ara. Tova değil. Yaşasın. Ben yayradarım mı? Ya bulan ben yayradım ok diye ara. Yayradım yok. Ben diye Halil'e ayttım. Değil mi Halil ayttın? Ana Halil aydıp durdu ara. Gördün mü? Sen bana ayttın ha? Ha o sır saklayan neydin? Saklayan men. Aha. Men katı saklayan. Menem sen bir, men yadımdan çıkayfada deyip bir, benim bir şoför sakla deyip ben dursun ayttım. Ha. Onu dursun ayttım mı? Bulan, Onu bu sır saklayan oktu. yo bu saklaya. Bu saklaya, yönü bulan Halil aydıptır. Znaş perde, Halil yayradıptır. Ana. İkimi saklayabilen ham, Halil saklayabilen ham. Öyle değil ha. Onu Halil yayradık. Halil yayradıptır. Hakikaten am Halil'un atar var Öyle ya. Halil ne bu? Öyle yayrattı diye. Son tapma lan. Hey. Yok mu lan, yok mu? Hey dursana. Ya ben basımı gözüm ayladım vallahi. Dursana ben sana sır ayttım. Aytma deyip doğru mu? Ayttın ham. Senin saklap bilmen mu ayttın. Ne saklaya ayttın? Dursana ha. Bulam Halil ayttı. Bulaydı. O ne Halil? Ey gel sana ver. Gel sana ver. Ağam aytti de ben. Mahkum, şu gebek normal ol, gayrat etmeyin. Zordan yaraştım. Düşünýän mi? Bir normal adam bolup bolýandyra. Düşündüňmi? Normalce bol, normal. O men jewuşkam. Düşündüňmi? Normal bol. Ala meňle. Tede marozdan taraň. Yine sen may? Şu sana yığnapsın bu gezek. Sen ne için geldin? Ben senden dinle man ne yarıştım. Ana geldim. Ana, anam marozna. Как дела? Normal. Durun. Ecem jangat ya. Alo. O hoca. Men marojna i ol men doğunun bana ayıp berýär. Sana değil. Sen özüňe atdyň özüňe sen dadym. Sen bana dele sana bir gün menen şundan geçmeli eger de sen gitmesen onu menen gatwaryny düşündüň dämi? Ha, näme diýdiň aja? Düşündüň dämi? Sana bir gün berýär. Bir gün. Oo, näme boldy? Qowdaşyň ýa. Ay, mas qowdadyk ýöne ýerde. Yok, başyny menden bitdi bana beýtik söýwer ýaly. Dur meňli. Krisnavotak bolan zat aýdyl la.
Yasnavos'ta çağılar üçün Oyuncak magazini Çuda Yuda. Habarlaşmak için akkauntlarını aşağıda belirledik. Dastavkalarım var. Çuda Yuda magazin. Vayne devam et yapma. Hava. Onun nemetti. Ben aytdım aslında şu sumuşeçlik ne için şehir açtım. Yani sen gidin ama proje adetlerine tak burun ver ya. Marojna men kiting doğanım de. Ay bu arada görenim ben sana. Nuggets free burger. Yorcugim can nuggets free burger at vereyim. Anna bolya.